Milli Howpsuzlyk Ministrligi barada Milli Halat Ediş Komitetiniň beýanaty. Ýurdun bölünmez bütünligine, konstitusiýon düzgünine, barlygyna, garaşdyrlygyna, howpsuzlygyna we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlaryna garşy içinden we daşyndan çykjak we çykybiljek howplar barada maglumat toplamak we istihbarat döretmek her döwlet üçin wajypdyr. Şuun kuunne Türkmenistanyň gelip ýeten derejesine seretsek, ýurda we onuň geljegine awanyan howp sanardan köpelli. Şol sebäple Türkmenistanyň raýatlarynyň tarapyndan gurulan täze Milli Halat Ediş Komiteti şu wagtky ýurt içinde resmi taýdan hereket edýän Milli Howpsuzlyk Ministrligine bolan biziň halkymyzyň hem toprağymyzyň howpsuzlygy sebäpli ýüze çykan esasy 11 sany iň wajyp soraglaryna jogaplaryny talap edýär. Birinjisi, guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdy ele geçirmegi, döwletiň howpsuzlyk gurulmaklarynyň herekete geçmegi üçin ýeterlik sebäp dälmi? Ikincisi, Türkmenistanyň konstitusiýon guruluşyny guramaçylykly jenaýatçy toparyň tarapyndan kanuny ýörelgeden çykarylmagyna garşy MHM'niň hiç hili çäre görmeýänligine halk nähil düşünmeli. Üçüncüsi, bir kanun görünüşde guramaçylykly jenaýatçy toparyň ýurdyň daşyna çykaran pullarynyň Deutsche Bankda durmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Dördüncüsi, Türkmenistanyň baýlyklary daşary ýurt firmalary arkaly ýurdyň daşyna çykarylyp döwleti sömürmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? Beşincisi, Hazinanyň we Merkezi Bankyň maliýe serişdeleri näme üçin garabalarda aýlanýar we şol sebäpli hem halkyň öňünde hasabaty ýok. Bu ýagdaý döwletiň howpsuzlygyna degişli dälmi? Altıncysy, näme üçin öňkü ady bilen altyn asyr köýli emma häzirki ady bilen Garawum köýlüniň Türkmenistana ekologiýa we ykdysady taýdan beren zyýany hakynda jenaýat işi gozgalmaýar. Ýedincisi, turizma ýapyk bolan ýurtda awazaýaly proýektlarynyň ýa-da 5 ýylly mihmanhanalaryň gurulup netijede işiniň boş galdyrylmagyny hem ele alsak, döwletiň maliýe serişdeleriniň ýerliksiz harç edilmegi manysyna gelmeýärmi? 8-nji, ýurtda bikaslaýyn bilim sistemasynyň guramaçylykly ýok edilmegi we internet ulgamynyň gadaganlygy we çäklendirilmegi sebäpli jemgyýetiň ösmeginiň öňe alynmagy milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? 9-njy, halkyň köp bölüginiň ýurdyň daşyna çykmagy, esasan hem akyl gatlarynyň ýurdy terk etmegi milli howpsuzlyk meselesine degişli dälmi? 10-njy, 2020-nji ýylyň mart aýyndan beri halkyň ýarmynyň köpsiniň ýurdyň daşyna gabaly galmagy we şu neçelini Türkmenistanyň halkara ýollarynyň ýapyklygy döwletiň howpsuzlyk gurulugyny herekete geçirmäge ýeterlik dälmi? 11-nji, Owganistanyň Amderiýanyň özüne kanallar arkaly suw çekmegi gelecekde Türkmenistanyň suw ýetmeçiligine alyp barjakdy. Döwletiň howpsuzlyk gurulugyny ayaga galdyrmaga ýeterlik dälmi? Şu ýokarda görkezlen 11 maddalyk meseleler döwletimiziň we watanymyzyň bölünmez bütünliginiň, konstitusiýon düzgüniniň, barlygynyň, garaşdyrlygynyň, howpsuzlygynyň we döwlet güýjüni döreden ähli faktorlarynyň watanymyzyň içinden ýykylyp barýanlygyny suwd edýär. Bu içinden ýykylşygyň esasy we ýeketäk sebäpkäri Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem içinde yer alan guramaçylykly jenaýatçy topary bolup durýar. Şol sebäpli döwleti we watany guramaçylykly jenaýatçy topardan halat etmek üçin Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň üstüne düşýän uly jogapkärçilikli wezipesini berja etmek üçin kararyň elan edilen günden başlap 14 gün wagt berilýär. Eger berilen wagtyň içinde Milli Howpsuzlyk Ministrligiň gerekli bolan borçlaryny berja etmese, onda şol ministerstvo halkyň garşysyna guramaçylykly jenaýatçy topar üçin işleýär diýip resmi taýdan kabul ediljek we gerekli çäreler görüljekdir. Bu karar Milli Halat Ediş Komitetining adyndan 2021-nji ýylyň 26-njy iýunundan güýje girýär diýip hasap edibermeli.